Ähli döwürleri we nesilleri baglanşdyrgan milli sungatymyzy ahylteki bedegleriniň çeper keşbine, olaň şahyrany wasbyna aýratyn ähmiýet berilipdir. Taryhyň dowamyna ahylteki bedegleriniň gözelligi, ýynnamlygy hemde wepadarlygy, şahyrlyň, ýazyjylyň, suratkeşliň, sungat dostatlarynyň ünsüni özüne çekip geldi. Paýhatly bederlerimiziň ihlasyndan büniýat bolan ahylteki bedegleri gahrman arkadağymyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň tagalasy bilen belent awraýa eýe boldy. Taryhdan belli bolşýaly nusguluk şäher hökmüne ikrar edilen täze şäheriň berkarar bolan künjegi ahylteki bedegleriniň mekany hökmüne ikrar edilipdir. Şöhratly pederlerimiz bu künjekde häzirki döwreçeli şöhratyny we gymmatyny ýetirmeýän behisli bedegleri ösürip ýetişdiripdirler. Häzirki döwürde gahrman arkadağymyzyň beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimizden parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilmegi netijesinde ahylteki bedegleriniň dünýä ýüzündäki şöhraty belinde galdy. Ahylteki atçylyk sungatynyň we atlary bedemek täpleriniň UNESCO-nyň adamzadyň madde däl meden mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanyny goşulmagy munyň aýdyň netijesidir. Ýergelen aýtsak türkmen halkynyň taryhyň dowamyna döreden we dünýä nusguluk täpleriniň halkara derejesine ikrar edilmegi, milletiň öz boluşy ajaýyp gymmatlyklarynyň halkara giňişligine, giňden wagda edilmegi uğruna alınıp barylýan giň möçerli işleň aýdyň netijesidir. Behisli bedegler halkymyzyň toý bayramlarynyň baş bedegine uruldy. Asyrlyň dowamyna bolşýaly, häzirki döwürde de türkmen toýlaryna at çapşyklaryna möhüm orun berilýär. Hoşallyk maslahatynyň dowamyna çykyş edenler, halkymyzyň milli boýsunçyny urlan, ahylteki bedegleriniň dünýä ýüzündäki şöhratynyň berende galmagy hemde ahylteki bedeglerini seýislemek, bedemek ýaly däplen halkara derejesine ikrar edilmegi uğruna döwlet tarapyndan ýygyderli alad edilýäni üçin gahrman arkadağymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözleri beýan edildi. Dana şahyrymyz Magtymul Piragy köňüller, ýürekler bir bolup başlar, tartsa ýygyn erer topraklar, daşlar, bir süprede taýýar kılınsa aşlar, götürler ol ykbaly türkmeniň diýip bellep geçýär. Hakykatdan bir başa uýan halkymyzyň ykbaly galkynýar. Onu da berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe aýratyn arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylyna biziň her birimiziň ykbalymyzy galkynýarýan oňyn başlangyçlar durmuşa geçirildi. Bu ýaşlar teatr babatyna hemşeýle häzirki wagtda milli liderimiziň arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalaryň netijesinde ahylteki atlarynyň awraý we şöhraty dünýä dolýar. Ahylteki atçylyk sungatymyz we atlary bedemek däplerimiz UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň sanawyna girdildi. Gahrman arkadağymyz bedeg goşgasyna ýerde ýören, gökde uçan tahtym sen, sırdaşym sen, muradym sen, bagtym sen. Yüregimde ebedilik aýdym sen, wasbyň sena bolly, dillere bedew diýip belleýär. Hakykatdan bugünkü gün özüniň bir gardaş taýýan bedeg atlarynyň halkymyz üçin gymmaty hasy ýokarlandy. Häzirki wagtda türkmen ahylteki bedeglerini öwrenmek, onu dünýä tanıtmak uğruna giň möçberli işler durmuşa ornaşdyrly. Diňe arkada şäherine atçylyk bilen baglanşykly gurulyp halkymyzyň hyzmatyna berilen binalary, ýerdesgalary gözüňe getirilmezek hem aýdylanlara aýdym göz ýetirmek bolýar. Bile şeýle eşretli döwrany baş edip halkymyzy ýagty ertirleri tarap anamly alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyza hormatly prezidentimiz, döwlet başçysymyz, ýaşlaryň howanary arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýar. Goý gahrman arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, tutýan tutumly işleri, il wagtly, döwlet ähmiýetli başlangyçlary hemişe rowaşlyklary wetlensin. Ahylteki atçylyk sungatynyň we atlary bedemek täpleriniň UNESCO-nyň adamzadyň madde däl medeni mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanyny goşulmagy münasibetli geçirilen hoşallyk maslahaty joşgunly aýdym saatlar bilen utgaşykly dowam etdi. Belent ruha betlenen çykyşlarda ýurdumyzyň okunly ösüşiniň, ajaýyp türkmen tebigatynyň dünýä ýüzündäki şöhraty belende galan ahylteki bedegleriniň wasfy getirildi.